Salam hormatly agzalar, bugün ýene siz bilen ikinji sapagymyza başlaýarys. CoreDraw programmasyna bugün ikinji sapagymda men size Zoom tool we Hand tool diýen instrumentler öwretmekçi. Gelin onda sapagymyza başlaýaly. Birinji sapagymyzy ene bellek goýuşymyz ýaly, birinji sapag diýip at toýduk dokumentimizde. Gelin indi ikinji sapagymyza şonu ikinji sapag diýip ýetgedelýär. Onu ýetgetmek üçin seçencimiz üstüne ýertip F2 basýas. We ikinji sapag diýär. We adyny ýetgetmek özüň Google ýazýar. Dokumentin içine girýär. Ne görüşimiz ýaly birinji sapagda bellen zatlaryň hemmejesi dur. Şuna girýär. Indi Zoom tool instrumentine geçelim. Zoom tool instrumentini nerden tapmaly? Zoom tool instrumentini tapmak üçin ekranymyzyň çep tarapyna bir näçe instrumentler ýerleşdirilen. Şol instrumentlerin içinde lupa şekillikli instrumentin üstüne barýas, masштаб diýip duranlar. Seçencinin çep tarapyna basýas. Ne görüşimiz ýaly goşmak şekillik emele gelenler. Ýani şol şekiljiği dokumentin üstüne ertip seçencimizin çep tarapyna bassak yakınlaşýar we seçencimizin sağ tarapyna bassak daşlaşýar. Bu adat ýagdaýda ulanýan görnüş bolup durýar. Esasy ulanýan görnüşi seçencimiň ortasynda ýerleşdirilen tigirçek arkaly çalt edip bolýar. Seçencimiň ortasyna tigirçek öňe tarap etsek yakınlaşýar we ýa-da tarap etsek daşlaşýar. Bu ýanky çep we sağ taraplary esasen seçencimiň ortasyna tigirçek ýok wagtya döwük bolan ýagdaýynda hem ulanýar. Bulardan başga da Zoom tool instrumentini şalt ýagdaýda ýüze çykarmak üçin klawiaturada ansat usul bar, şonu öwretjek. Başga bir obýekte geçýär. Ýanky Zoom tool instrumentine geçmek üçin klawiaturada Shift Z knopka basýas. Ne görüşimiz ýaly Zoom tool instrumentine geçenler. Yani Shift Z knopka bassak. Bundan başga häzir biz dokumentimizi kiçeltýäs we Shift F4 knopkasyna bassak bize ýanky dokumentimiz dolu görnüşini ekrana çykarar. Başdaky bellen razmerimizi näçe bolsa edil şol görnüş bilen başdaky ýagdaýa getirip berýär. Tapagy istenlik ýerde dursun, burçda dursun, aşakda dursun, tapagy ýok. Shift F4'e bassak göni ýanky şu başdaky razmer boýunça bize çykaryp görkezär. Indi Shift F2 näme iş ýerine ýetirýär? Shift F2 ýerine ýetirýän işi yani dokumentimiň içinde bir obyekt belleýär ve 4 turşlu alyp belleýär. Şu 4 turşlugy ýanky başdaky ýagdaýa getirmek üçin hem ulanýar. Shift F2 bassa ýene başdaky çygan 4 turşlugymy bizim ekranymyza çykaryp berdi. Indi bunyň gapdalyna tegelik çizýär. Tegelik çizýärse tegeligi dokumentimizin daşyndan çyzsam hem Shift 2 knopkasy hem kabul edip alýar. Ne şu an hiç bellenmedik. Shift F2 knopkasyna bassak işlemeýär. Sebäbi ol diň obyekt işe we obyektiniň üstüni
belgilese işe obyektin üstüne barıp sıçancığımızın çep tarafına bassak ne belgilenni ne ikisi bile belgilenni ne bunu daşlaştıracağız ne görünenler de yani shift if'e bassak ne iki çizan çizgimizden gün ekrana çıkarıyor. Şeylelikde yine bir knopkamız da F4'tür. F4 knopkası näme etýär? Häzir görürüz. Ne şu duran tegeli bu gapdalyk burça süýşürýäs. Namne belgileýär. Stranitsamyzyň daşyndaky obýektler hem öz içine alýar. F4 knopkasy, yani F4'e basamyzda şu stranitsaň daşyndaky hem obýektleri hem ekranymyza çykaryp görkezýär. Ne basýas F4 knopkasyna. Ne biri, ne de biri. F3'e basýas, kiçelýär. Ne şu çıkan ýazygy näme? Yani kiçeltmesine has ul kiçelsek, yani şu duýduruş çykýar. Şundan agary kän kiçeltip bolanok diýär. Ne shift F3. Ne shift F4'e basýas, ýa-ni ikisi emele geldi. Inni şutaýda birinji instrumentimiz, ine sıçancıň kursory şekilde dur. Çylgymyz aldy. Şunluk bilen zoom tool instrumentini öwrendiňiz. Inni bolsa hand tool instrumentini öwrenelim. Hand tool instrumenti ne ýa-ni zoom tool instrumenti yerleşdirilen. Ne üstüne baryp sıçancığın çep tarafına basıp tursa öne çykýar. Ne ikinci. Hand tool instrumenti. Bu hand tool instrumenti näme? Ne eýle süýşürmek üçin çepe sağa. Ýokary aşağı men süýşürip bolýar. Muny ýakynlaşdyryp daha dedi bine şeydi şu çizgiňi görüp bolýar. Ne inçecik çizgiňi H knopkasyna basýar. Ne gön geçýär. Her bir instrumentiň garýaç kody bolýar. Ýa şu garýaç kodyny süýlen şol instrumente çalt ýagdaýda hem geçip bolýar. Sahranit düğmesine basýas we başgaça muňam garýaç kody bar, Ctrl S. Ne sahranit edildi. Çykýas. Ne görüşmez ýaly ikinji sapap diýip dur. Naşakdy. İkinji sapap tapam şundan ibaret. Zoom tool we hand tool instrumentlerini size düşündürdüm. Sizem düşünýänsiňizi umyt etýän. Ve vizyon halan olsa like koyun, dostlarınız ile paylaşın. Kanala da agza olun. İndik videolarda görüşeceğiz. Hoş sağ olun.